Soňky eze gaýdanymda ýanyndan, öz ýüregimem senki ýaly ýyktym men. Gözel keşwiň çykmaz ýaly ýadymdan, suratyňa gaýta-gaýta baktym men. Sen bilen geçen ol hezil günleri, geçmiş atly sandygyma attym men. Şu iýje suratyň görmän uklajak, diýen ýyjam bagyra basyp ýattym men. Senden soň sensizligiň ýarasyn, geçen aýlar, ýyllar bilen ýapdym men. Söýgüligim bolsa-da sen ýaly söýýän, ýekelikde suratyňa baktym men. Indi öýlenýän men 10 günden toýum, sen ýaly bagtymy özüge açattym men. Gelnime ikilik etmezlik üçin, bagyşla suratlaň baryn ýaktym men.